Beh! Bulaň hiç biri trubkany galdyranogaý. Näme ýa günüň dogaryna garaşýarlarmykany? Şu adam üstüne gün dogran muny hassadyr men aýdaýyn şony. Şypahanada hezil edip ýörün welin bular ýatyrlar. Alo! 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 Kim-aý bi? Alo! Haw! Äý goýma trubkany goňşy senmi? Hawa hawa. Trubkany goýma goýma aý oglumyň eline aýdaýan öýdäkiň eline aýlaýan bir trubkany galdyr Beý şypahanada men bilýäňä şypahana gaýtdym. Kim? Men men goňşyň şypahanada diýän. Eý saglykmy özi gije dörtde how daňdan dörtle. Aý dört bolanda tüýs şol gezim edilýän wagtda aý şypahanaň hezilligini aý men bäri bärde daga dyrmyşyk oýnaýan ýaňy ylgap geldim hezil edip ýöräp geldim indem bara bir gezelenç etmäne bir aýlanmana çykaýyn diýdim bir habarlaşaýyn diýdim birem bara bulaň telefony galdyranoga sen bir goýaýma goňşy Gowumy hal-ahwallar? Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. Aý, bolýar-aý, bäý, bar bolsaňyz bolýar-aý. Aý, ýatmaly däl-ä bu wagt. Aý, goňşy senem şo mallaň birki sanyny aýyrda bar-a, gaýtsana şypahana hezil etdip, Aý, bir bir gezeli-le. iş alada bolýar-aý, soň ony geleňsoň gürleşäýeris. Men şumat ýatyrdym-laý bir, näme özi? Bir saglykmy özi? Ýo, öýdäkilere jaň edýän bolup, oglumam bar, öýdäkem telefony galdyranoklar. Sen bar-a, kyn görmede bar-a, bar Şo telefony galdyrsynlar-da men öýdäkiler bilen habarlaşjak bolýan. Şolaň gapysyny kakyp aýdyp gaýtsana men jaň edeýin häzir. Näme? Öýdäkilere diýýän, gapysyny kakyp aýdyp gaýtsana jaň etjek bolýa Haýda aga diýip bir. Aý, ony oňarmaýan-ow, goňşy bir daňdan öýüňden çyk gaýtsam, sizden çyk gaýtsam goňşy olam görse näme diýer-ow. Ýok hiç zadam Iki diýmem sagat ýa. ýok-laý, bir iki sagat garaş, jaň etseň alarlar-laý, bir hilek boraly-ow. Ýok-ow, iki sagat meň ýüregim ýarylyp gelýär-ow, begenjim meň içime syganoga. Men-ä senem çagyrýan bolup, aý dört bolsa turubermelidir-dä-how, nätdiňlaý, heý beýle-de bir ýatmak bol. Seret, oglumam bar-a, telefonyny alanok, el telefonynam bol, şoň ýa pul gutaraýdymka. Sen şoňa-da bar-a, kyn görme-de pul salyp gaýtsana şoň eline, pul geçirsene. Ogluň elinemi? Hawa. Ýok, ol nirden salsaňam geçýär, şo taýlardan oklap goýber. Aý, men bar-a, muny ýaly ownuk-uşak maýda zatlara güýmenip oturmaýyn-da. Sen şo eline geçirip goýbersene, oklap goýber, nä kyn görýäň-aý goňşy? Bolýa, bir daň atsyn onnoň, men häzir-ä goýaryn diýibiljek däl, geçireýin diýibiljek däl, ýöne bir. Aý, daň atsyn diýip-aý, daň atýança ähli işiňi dynyp bolýar-a goňşy. Umuman, oba-garalar, öýler goňatçylykmy? Oňat, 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 gurgun, gurgun. Geçim nähili o ýerde men, geçim? Nämäň? Geçiň nähili geçiň, geçiň. Geçiň? Hawa. Äý, geçiňem bar-a, düýn bir sekiň üstünde çaý içip otyrkam, meň mellegime geçdi. Ähä. Onnoň ekiniň içinden aýlanyp zat edip ýöreniň şo seni küýseýändir öýdüp bar, ýanyma çagyrdym ony. Aý, berekella. Içi gysýandyr oň, içi gysýar. Çagyrgyn şeýdip içini Ony gysdyrma. çagyrdym, onnoň bir Sowan bir käse çaýym bardy. Hawa. Şona sokga sordy. Aý, suwsandyr ol, aý, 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 Onnoň ýüwrüji. ýaňky saçakdanam bir iki sany petir kökäni berdim, onam iýdi. Ä, aý, baram iki sanyjak goý, köpräk bermeli, doýurmaly ekeniň-dä. Gowy Ýok, görýär-aý şu aýtdym kökäni. men oňa, eýýäň gelenden soň bererlaý diýdim. Bar indi öz tarapyňyza geç diýdim. Aý, Öz beý. mellegiňize geçip aňyrda oýna diýdim men. Beýdip Ekiniň göwün, içinde beýdip ýörme diýip göwnüne aýtdym. degmeli däl-ä beýdip, göwnüne degmeli däl-ä, uzak ýeriň Aý. habary. Bir köre-köşe edipjik bar-a, bileje ýöräpjik. Özüň bir arkajygyna kakyp geçirip goýberäýmeli ekeniň. Git zat diýip göwnüne degmeli däl Ýok, ekeniň. onnoň, onnoň şony bir hilek ýüzüme seretdi durdy, seretdi durdy-da, soň onnoň öz tarapyňyza geçdi. Wah, ol ýokuş görendir, duýýar agal, beýdip Onnoň şo bolmaly. böküp neme haýata çykdy. Ha, haýal-aý oýnaýanja ýerde, hawa, hawa. Onnoň haýatdanam şo baga bökdi. Hä, aý, şo, şo baga böküp şo haýaty oýnaýar-a şo ýerde. Baga bökdi-de onnoň çür depesine gitdi. Hawa, hawa, galýar-a oňa. Şondan gaçdy ol. Näme? Düşübilmedimi? Hä? Düşübilmedimi? Ýo, şondan birden düşdi-dä ýokardan. Ýo, näme boldy birden düşüp, näme boldy oňa? Jan berdimi ýa, näme boldy, how, aýda, dur, dur. Ýo, men halallap ýetişdim men, ol şo agaja çykanda elim pyçakly, Ýo, agajyň sen aşagyna nähili baryp. halal, aý, goňşy bolşuň nähili, bir uzak ýeriň habary agyr degýär-ä muny, ýürek göterer diýýäňmi, Ýo, dur, Muny dur, ýaly dur. gynançly edip aýtma-da, how. Dur, onda men başdan aýdaýynmy, men indi Ýaňky ýerini birinji aýdaýypdyryn, başdan gideýinmi indi? Ýok, başdan gitme, ýöne onda-da bar-a, biz bir typypjyk gelýärdik welin, onnoň şeýdip halalladym, gowuja zat diýip bir ýumşaklyk bilen aýdaýmaly-a bir. Aý, ýumşaklyk ýadyňa düşýäm-aý, daňdan dört-ow häzir sagad-ow, ýumşak zat eşitjek bolsaň, Aý, gündiz dört diýip jaň et. aldyň-aý, ýatmaly däl-ow, bu wagt ýatma, yrsgalyň paýlanýar-a daňdan ýatmaly däl. Bäý, boldy, geçim onnoň. Wah-eý, şeýle bolaýdym-aý ol. Şeýle boldy-aý, geçiň-ä şo gitdi. Wah-eý, bol, Bäý barsam men ony Bor onda-aý, bolýa Dur-aý dur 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 bor diýme ho bor diýme. Derrew goýup barýaň-aý. Dur-a bir hal-ahwal. Oň üçin gaýnym nähili o ýerde, gaýnym? Gaýnyňam şo geçiň etinden nä bir kakmaç bişirip iýdi ol. Hawa. Onnoň olam düýn öýlänräk şo agaja dyrmaşyp barýardy, bor onda. Näme, äý, dur, alo, alo, näme boldy, aý, alo, aý. Wah, aý, ýok, boljak däl, näme, aý, men gideýin, yzyma gideýin, men bolmady bi, wah-eý.